Türkmen gaza Türkmen Nevi Döwlet konsernlarynyň hemde Türkmen Geologiýa Döwlet korporasyýasynyň ýalňyş energetika toplamyna işleýän onlarça puduklaryň kärhanalaryň hususy telekeçiligiň diýwarlyklary serginiň esasy bölegini eýledi. Bu ýerde uglevodorod şygymalyny gözläp tapmak, çykarmak, iýermek hemde saklamak ulgamlaryny üçin etmek, şoňa buraglamak, ozalyky hereket edýän turby geçirjileri döwrüwaplaşdyrmak, olaryň täzelerini gurmak, newti hemde gazy gaýtadan işlemek boýunça huwatlykları artyrmak, uýularyň önürjiligini ýokurundyrmak babata hyzmatdan giň toplum bilen tanışdyrylýar. Forumun şäherlerine daşary ýurtlaryň wekilleriniň Türkmenistanyň neft maliýe, himiýa hemde energetika puduklarynyň ýol başçylary bilen duşuklary geçirildi. Duşuklarda değişli olurgança iki tarafdan hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýy hemde mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Duşuklara gatnaşyjy taraplaryň belleşleri ýaly durly uğurlardaky bilelikdäki geljegi uly tasamlary durmuşa geçirmek, özleri gatnaşyklary mundan belegem giňertmäge gyzyklanma bildirýän daşary ýurtlaryň değişli dizimleriniň Türkmen bazarynaky orny puturlanmak, ykdysady ulgamda iki ýurduň özleri gatnaşyklarynyň oňy netije berýändiginiň aýdyň suwutuna bassar. Türkmenistan energetika ulgamyna netijeli hyzmatdaşy urna çykşyda dep boluny hyzmatdaşy gatnaşyklaryny saklap galmak bilen bir hatarda Ýewropa, Aziýa, uzak günler hemde unorta günler uğurlaryny göni energetika gatnaşyklaryny epesli giňeltdi. Hünärmenliň baha bermegine görä dünýäniň iri energetika döwletleriniň hataryna girýän Türkmenistanyň ýerasty ýataklaryna tebii gazyň ägurt uly gorlary bar. Muny göre ýalňyş terişlerini dünýäniň iri gaz eksport bazarlaryna çykarmak boýunça uzak möhletli geljek üçin meýilnamalary işläp taýýarlamak hemde durmuşa geçirmäge mümkinçilik berýär.